Salam dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Men şu videomda YouTube'dan ne edip videoları skaçat etmeli, qaysi usulda şu arada şu videomu tayarladım. Onunla başladık. Size yarar etip umid ediyorum. YouTube'dan videonu skaçat etmen usullarının biri olan programla üstülen. Olan şolardan biri hem görüşümüz yal şura boştoldaq duran programma Umi Video Downloader. Yani onu nereden tapıp bolya? Tapavut yok Yandex'e ya da Explorer'a gireyim. Umi Video dip yazayım. Şol programdan çıkarıp berýär. Ustanovka edeniňizden düşerin. Goşmaça programmalarym ustanow etmelimi dip sorar. İsteseňiz ustanow edin, istemeseňiz gerekdälip ptiçkasyna bassaňyz. Men eýem bu programma mende bar. Size görkezeyim. Yani ol şeylerek. Yani biz şeylilikte YouTube kanalına girmeli bolýas. Video. İnternet browser'da YouTube'a girýäs. Şunun içinden bir yerini taýlaýas. Mesela şu video bize gerek. Şunun için şu yerde näme etmeli? Yani şu yerde iň ýokarda şu sahypaň yazgysyny kopyalap alýas, kopировать edýäs. Hemde kopировать edenden soň eýem Umi Video Downloader programmasyna уже gelýär. Skaçat knopkasyna basýas. Hemen sahranit etmeli yerimizi belirleyes. Рабочий stol. OK. OK. Skaçat edip bolýar. Sizin yani bu yerde zaвершена diye üstünlükli skaçat edildi. Video sizin göňüňizden turandyr dip umid edýär. Eğer halan bolsaňyz like koymany unutmaň, podpisatsiýa edin. Köp sağ olun.